Sonra şäherli wakanyň hurmatyna guralan dawara Lukmançylyk ýokary okuw mekdebiniň uly mejlisler binasyna dowam etdi. Bu ýerde Hytaý Halk Respublikasynyň Pekin Hytaý Lukmançylyk Uniwersiteti bilen Murat Garraýew adyndaky Türkmenistanyň Dowlat Lukmançylyk Uniwersitetining arasynda ýola goýulan gatnaşyklaryň ösürilmegi urunnaky tagallalary we özara tejribe alşmagy işine münasip goşundy nazara alynıp, Pekin Hytaý Lukmançylyk Uniwersitetining rektory Tana Çyjuna Murat Garraýew adyndaky Türkmenistanyň Dowlat Lukmançylyk Uniwersitetining hormatly professor adyny dakmak baradaky çödgüt kabul edildi. Pekin Hytaý Lukmançylyk Uniwersitetining rektory Murat Garraýew adyndaky Türkmenistanyň Dowlat Lukmançylyk Uniwersitetining hormatly professor bolmagyň özü üçin belent mertebedigini, bu derejäni tutuş Hytaý Lukmançylygyna bildirilen hormat hökmüne kabul edýändigini nykdady. Munyň üçin Lukman arkadagymyda hemde arkadagy gahrman serdarymyda hoşarlyk sözlerini beýan etdi. Bellenilşäli häzirki zaman ilminiň gazananlaryny özleşdirmek, iki ýurdun Lukmançylyk uniwersitetleriniň arasynda hyzmatdaşlygymyň beýlekde ösdürmek, şunu bilelikde iş alyp barmak babatda edilgen tagallalaryň aýdyň nişanydyr. Munyň özi ýokary derejede geçirilgen duguşlyklaryň, gepleşikleriň jemleri boýunça gazanylýan ylalaşyklaryň ýokary derejede amala aşyrylýanyny äşgär edýän pursatlary uruldy. Dabarada çykyş edenler hormatly mehmany münasip bolan ilmi derejesi bilen gutlap, iki ýurdun arasynda saglyk goraş we bilim ulgamyna gatnaşyklaryň täze belentlikleri göterilýän nyktadylar. Şunu bu gur boýunça hyzmatdaşlygyň mundan beýlekde ösdürilmegine aýratyn ähmiýet berilýändigi bellenildi. Gahrman arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi kitaplaryna beýan edilen tebigi ferişdeliň ähmiýeti dünýäniň lukmançylyk ilmi bilen meşgullanýanlaryň ünsüni özüne çekýär. Şunuň bilen baglykda bu ýerde açylan adaty del lukmançylyk otawynyň gahrman arkadagymyzyň ilmi kitaplaryna ketgitlen wezifelerinden ugur aljakdygy barada aýdyldy. Dabara gatnaşyjylar Hytaý Halk Respublikasynyň Pekin Hytaý Lukmançylyk Uniwersitetining rektoryny münasip bolan derejesi bilen gutladylar hemde bu gurda ýoly goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň mundan beýlekde üstünlikli ösdüriljekdigine ynanmalardylar.